Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň saglyk puduwunaky ygtybarly çeşmeleriniň we garaşsyz neşirleriň Türkmenistanyň çägindäki koronavirus ýokunjunyň gerimini açyp görkezýän ygtybarly maglumatlaryna garamazdan ýurdun çägine hiç ýyly COVID-19 hadisasyny hasaba almanyny öňe sürýän Türkmenistan bütün dünya Sağlık Kurumu tarapyndan syýlaglandy. Türkmenistan COVID-19 pandemiýasy döwründe ýurdun saglyk goraýyş işgärleriniň tagallalarynyň ikrarnamasy hökmüni bütün dünya Sağlyk Kurumusynyň syýlag aldy diýip kurumanyň resmi web-saýty 16 maýda habar berdi. Türkmenistanyň döwlet saglyk maksatnamasyna laýyklykda ýurdun saglyk goraýyş ulgamy ýokary tehnologiýaly lukmançylyk enjamlary bilen döwre aplaşdyrylýar. Ilatyň saglygy we awadançylygy köpçülikliň sport tesgalary bilen hemde sagdyn durmuş üçin zerur bolan esasy ýöreliglerin we ukyp başarnyklaryň wagt edilmegi bilen goldanylýar diýip bütün dünya saglyk kurumu saýdýar. Ýurtda türli ýokunç keselleriň öňüniň alynmagy, ýüze çykarylmagy we bejerilmegi irgiderli ösýär we halkara hyzmatdaşlygy güýçlenýär diýip bütün dünya saglyk kurumusynyň resmi web-saýty aýdýar. Bütün dünya saglyk kurumusy Türkmenistanyň beýleki käbir halkara gurumlary bilen bir hatarda bütün dünya Sağlık Kurumusyny ygtybarly we uzak möhletli hyzmatdaş hasaplaýanyny aýdýar. Maglumaty görä Türkmenistanyň Sağlyk goraýyş we derman fenagat ministrligine baýrak gowşurmak dabrasy geçirilipdir we oňa gatnaşyjylar syýlag üçin bütün dünya Sağlyk Kurumusynyň Ýewropa sewiti boýunça müdiri Hans Kluge minnetdarlyk beýan edipdirler. Hasabatlara görä 2019-njy ýylyň ahyryna ilkinji gezek Hytaýyň Wuhan şäherine ýüze çykarylan koronavirus keseli pandemiýa yglan edileli bäri Türkmenistanyň hökümeti öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Bütün dünya Sağlyk Kurumusy ýalan sözleýär, türkmenler ölýär diýip 2 ýyl mundan ozal Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmenler ellerini plakat alyp bütün dünya Sağlyk Kurumusynyň Türkmenistan boýunça hereketsizligini protest bildirdiler. Şonda demonstrasiýalara gatnaşan türkmenler gara tabut göterip bütün dünya Sağlyk Kurumusyna we Türkmenistanyň hökümetine garşy nägilelik beýan etdiler. Galberti daşary ýurtlarda ýaşaýan bir näçe türkmen aktivisti özleriniň sosial media çykyşlaryna Türkmenistanyň hökümetiniň ýurdun çägine koronavirusy ikrar etmegine gahar gazyp beýan etdiler. Türkmenistanyň näçe adamy bu keseliň ýokşanlygy we näçe adamyň bu kesel bilen aradan çıkanlığı tas döwlet suru hökmüne saklanýar. Ne Türkmenistanyň döwlet ýeçiligine köpçülikliň habar berişleri işteleri, ne de resmiler koronavirusyň ýurtdaky hakyky gerimi babatdaky maglumatlar bilen çykyş etdiler. 2020-nji ýylyň tomsyna bütün dünya Sağlyk Kurumusynyň ýürüýti COVID missiýasy Türkmenistana sapar etdi. Munyň ýa-ni Türkmen hökümeti howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň adatdakysyndan köpülerini öňe sürüp ýurt boýunça maska düzgünligi ýeridi. Pandemiýanyň ilkinji günlerinden başlap halkara howa gatnawlary sewtary hereket berk çäklendirildi. Zerur haritlar satylýan dukanlardan daşary sewda merkezleri we bazarlar ýapyldy. Pandemiýanyň arasyna enjeme Türkmenistanly howa gatnawlarynyň ýatyrylmagy zerarly daşary ýurtlarda galdy. Apreliň soňky 10 günlüğünde ýurt boýunça pandemiýa çäklendirmeleri gowşudylyp başlandy. 1-nji ýylyň başlap ýapyk binalardan we transport serişdelerinden başga ýerlerde maska düzgünlüğini ýatyrmak meýilleşdirilýär. Bu aralykda bütün dünya Sağlyk Kurumusynyň koronavirus kartasyna görä dünýäde öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny ikrar etmedik ýeketäk döwlet Türkmenistan bolup durýar. Öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny tasdiklamadyk beýleki bir ýurt. Demirgazyk Koreýa 12-nji maýda ilkinji gezek ýurdun territoriýasyny resmi taýdan tasdik bolan koronavirus hadisasy barada habar berdi. Bütün dünya Sağlyk Kurumusynyň Türkmenistana gowşurýan syýlagy Demirgazyk Koreýanyň COVID-19 keselini boyun almagynyň ýygyanyna gabat gelýär. Türkmen häkimetleriniň döwletiň satyn alýan awtobuslary, taksileri barada berýän dowamly maglumatlaryna garamazdan ýurdun ilaty sewitleriniň sol sanda vilayatleriň dolandyrys merkezleriniň ýaşaýjylary jemgyýetçilik transportynyň ýolu goýulyşyndan hilinde näýile bolýarlar. Türkmenabadyň ýolukçy awtobuslary könelip ýamençime ýyl odal sanynyň çykyp başladylar. Şäheriň jemgyýetçilik transportyny odal Aşgabatda ýyllar boýy ulanylyp soň liwaba uğradylan awtobuslar düzýär. Olaryň içi gaty kir, oturguçlary çaň basyp gidipdir. Aýagyň aşagy hem duruşyna gum. Awtobusyň içindäki dizeliň aňkap duran ýsy geýmine hem siňär. Diýip liwabyň dolandyrys merkeziniň ýaşaýjylarynyň biri her gün başdan geçirýän tejribelerini gurrun berdi.
howpsuzlyk aladalar täbäpli şahsiýetini aýan etmezligini soran söhbetdeşimiz şäheriň jemgyçilik gatnawynyň agrymly bölügini öz üstüne alan hususy awtobuslaryň köçeden azalmagynyň hem ýaşaýjylara yaramaz täsir getirýändigini aýtdy. Ýatlatsak şuýlyň başynda türkmen häkimetleri hususy awtobus sürüjilerine Ulug we Kommunikasiýalar Agentligi tarapyndan degişli ygtyýarlygy almaly edininden soň Seýle de munuň bilen baglylykda gosmaça salgy töleglerini girdeninden soň ýurdun iri şäherleriniň ençemesinde jemgyçilik transport bökdünçlikleri dörap başlady. Sol bir wagtda awtobus sürüjileri ýangyjy, dowamly gymmatlaýan ätiýaslyk saýlaryny, hatda geýmek talap edilýän tahyýalary hem öz hasaplaryna satyn almaly bolýandyklaryny belläp, häkimetleriň goldowyň deregine diňe gosmaça talaplary girdýändiklerini aýdarlar. Awtobuslar juda köni. Olaryň ätiýaslyk şaýlary hem tapdyrmaýar. Şol sebäpli oňlarça awtobus awtoparklarda çagyşap dur. Edaramyň ýol başçysy awtobusyň içini hem sürüjileri arassaladýar. Ýöne sürüjidiň awtobusyň daşky kesimine jogap bermeli. Onuň içini arassalarýaly ýürüýte iş orny gödeňine tutulan. Emma soňky wagtlardan bäri bu wezipäni hem sürüjileriň üstüne atdylar. Dip 50 ýaşlaryndaky awtobus sürüjisi gurrun berdi we doly iş gününiň dowamında awtobusyny arsalamagy mümkinçiliginiň bolmaýandygyny hem sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň ýokarky meseleleri barada 17-nji maýda ýerli wagt bilen öýläni çelini döwlet idaralaryndan, şol sanda Türkmen Awto Uluglary Agentliginden, Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginden, şeýle de Türkmen awadyň degişli awtoparklaryndan kommentari almak dynançyklary netije bermedi. Bu ağırlykda Türkmen awatly ýolugçylar awtobus tölegleriniň ýolu goýulyşyndan hem nägili bolup, munyň netijesinde köp halatda 2 hisse bahany tölemeli bolýandyklaryny hem aýtdylar. Awtobusyň gatnawy 50 teňe durýar, emma dolanşykda köpekler tas ýok diýen ýaly şonuň üçin 1 manat uzatsaň sürüji gaýtargysynyň ýokdugyny aýdýar we netijede 50 teňe üçin goh galmagal etmekden uyalyp awtobusdan çykyp gaýtmaly bolýar. Bu her kimiň günde günaşy başdan geçirýän ýagdaýy. Aşgabatyň awtobuslarynda elektron töleg terminallary ornaşdyrylanlygy aýdylýar, emma Türkmenawatda elektron töleg terminalidiň aeroportdan şäheriň merkezine 6-njy ugur boýunça gatnaýan awtobusda bar. Ýöne ol hem düýbünden işlemeýär diňe gözü çyndur. Dip Azatlyň söhbetdeşi 17-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Ol Türkmenawadyň ýolugçy awtobuslarynda mümkinçiligi çäkli adamlaryň bökdünçsiz minip bilmegi üçin hiç hili şertleriň döredilmändigine hem sözüne goşdy. Türkmen metodunda paýtaxt Aşgabatda ýüzlerçe döwrewap awtobuslaryň ýolu goýulýandygy, täze ýolugçy uğurlaryň açylýandygy barada dowamly maglumat berilse-de, ýurdun beýlik sebitlerinde bu uğurda amal edilýän ýa-da edilmeýän işler barada köp zat aýdylmaýar. Şeýle de döwletiň gözegçiligindäki metbogat ýaşaýjylaryň jemgyçilik transporty bilen bagly çekýän kynçylyklary, sürüjileriň ýüzbe-ýüz bolýan meseleleri barada dymýar. Emeli Hemra arkaly internet aragatnaşygyny hödürleýän SpaceX kompaniýasynyň Starlink internet hyzmatlary Türkmenistanda 2023-nji ýylda el ýeterli bolar. Bu barada Türkmenistanyň Kronika neşri Starlink'in resmi web saytyna salgylanyp habar berýär. 13-nji maýda täzelenen dünýä kartasyna görä SpaceX kompaniýasy özüniň Starlink emeli hemra internet aragatnaşygyny merkezi ýurtlaryna, şol sany Türkmenistanyň öňümizdäki ýylyň dowamyny el ýeterli etmegi meýilleşdirýär. Elektrik energiýasy bilen işleýän Tesla awtolary bilen uly meşgurluk gazanan milliarder Elon Musk'yň ýetçiligindäki SpaceX kompaniýasy Starlink emeli hemra internet aragatnaşy arkaly hususan dünýäde internet aragatnaşygy pes bolan sebitleri global tor bilen öpçün etmegi maksat edilýändigini aýdýar. SpaceX ilkinji gezek global emeli hemra internet hyzmatlaryny 2015-nji ýylda elan etdi. Düýbi ABŞ-nyň Kaliforniýa ştatyna ýerleşen SpaceX kompaniýasy özüniň emeli hemra internet taslamasynyň çägine şu wagtda içinde ýeriň orbitasyna 2200-den gowrak emeli hemra uçurdy. Kompaniýanyň Starlink emeli hemra internet aragatnaşygy häzirki wagtda dünýäniň 32 ýurduna el ýeterlidir. Metbuat habarlaryna görä kompaniýa soň bilen ýeriň orbitasyna 42.000 Starlink emeli hemrasyny iýermegi maksat edilýär. Kompaniýa 13-nji maýda ýene 53 sany emeli hemranyň orbita üstünlükli iýerlendigini tasdiklady. Dünýäde Starlink emeli hemra internet aragatnaşygynyň el ýeterli bolan sebitleriniň ýaşaýjylary kompaniýanyň hödürleýän ýürüýte kabul edicisini satyn alyp ony öýlerini ýa-da iş ýerlerini gurnaýarlar. Bu kabul edici ýeriň orbitasyna hereket edýän
Starlink emeli hemralarına bağlanıp global internet toruna birikýär. Sistemanyň işleýiş tertibi adamlaryň emeli hemra arkaly telewizyon kanallara tomoş etmek mümkinçiligini meňdeýär. Meselem Türkmenistanyň türkmen elem emeli hemrasynyň signalynyň el ýeterli bolan ýurtlaryna adamlar kabul edijiler arkaly türkmen tire ýaýlymlaryna tomoş edip bilýärler. Kabul ediji türkmen kanallarynyň signalyny türkmen elem emeli hemrasynyň üstü bilen kabul edýär. Edil şolar ýaly SpaceX kompaniýasynyň emeli hemra internet taragatnaşygy el ýeterli bolan ýurtlarda öýünne ýa-da iş ýerine Starlink'in kabul ediji enjamyny oturdan adamlar global internet toruna bağlanmak mümkinçiligine eýe bolýarlar. Düşündürüş maglumatlarynyň çen tutulsa yerli aragatnaşyk edaralary kosmosdan hödürlenýän emeli hemra internet aragatnaşygyna päsgeli berip bilmeýär. Ýöne Reuters habar agentliginiň 10-njy maýda çap eden habaryna görä, meselem Russiýa goňşy Ukrainanyň üstüne amal aşyrýan harby çoduşlarynyň arasyna Ukrainanyň Starlink aragatnaşyk mümkinçiliklerini päsgeli bermäge çalışýar. Ýatlasak Tesla'nın gurucusy Elon Musk fevralyň ahyryna Ukraina häkimetleriniň haýyşlaryna jogap hökmüni Ukrainanyň çägine Starlink emeli hemra internet mümkinçiliginiň el ýeterli edilendigini ma'lum etdi. Starlink emeli hemra internet haragatnaşygynyň tezligi kompaniýanyň resmi beýanatyna görä sekundda 50 megabitden sekundda 150 megabit çenli üýtge ýerşelede habarlara görä standart Starlink emeli hemra internet haragatnaşygynyň aýlyk төлegi takminan $110 barabardyr. Türkmenistanyň ýeketäk internet providery Türkmen Telekom bolup ýurdun çäginiň internet ulgamyna baglanmak isleýän ulanjylar häli şimdi pes tezlikden ejir çekýär. Türkmen häkimetleriniň internet gödäwçiligi soňky aýlarda hasda güýçlenýär. Ýurtda VPN hyzmatlary ýygyderli petiklenýär. Britaniýanyň Cable.co.uk neşriniň barlygyçylary geçen ýylyň sentýabryna dünýäde iň haýal we iň gymmat internet haragatnaşygynyň Türkmenistanyň raýatlaryna hödürlenýändigini anyklady. Tinçlere görä global emeli hemra internet tassamasy türkmen raýatlary üçin örän ödüne çekiji ýaly bolup görünse-de, onuň bahasy dünýädäki iň bir ýapyk ýurdun ýaşaýjylary üçin gymmat boljagy çalym edýär. $110 Türkmenistana dollaryň resmi alys-çalyş kursy boýunça 385 manada, gara bazary narhy boýunça takminan 2200 manada barabardyr.